Salam mehribanlar. Şu gün sizin bilen bir zat paylaşmakçy. Sizin maslahatyňyza mäti açyp bir gelin bar. Men şahsy sahypama bir hat geldi. Men ony okaýmasam gorruma merk biljek däl. Salam gülälek dogan. Men hiç kime aýdyp bilmeýän zadym bar. Sizden maslahat sorasym geldi. Eger wagtyňyz bolsa meni dinleseňiz. Men 30 ýaşlarymdaky gelin, şu wagt 3 çağam ýollaşym bilen ýaşap ýörüs. Men täze gelin wagtym 1 ýyldan soň ýollaşym 2 ýyllyk watan gollugyna gitdi. Men gaýnymlar bilen bile ýaşaýardym. Bir gün gaýnatam içip gelip maňa laqatyp owadan gürläp başlady. Men gaty gorkdum, öz jaýyma girip içinden gulplap oturdum, özüme gelip bilmedim. Soň ertesi gün açylyp gaýnatam köpü çepdirin. Özüm bilemok, eýle beýle diýen nälerine diýdi. Şonluk bilen ýapyldy. Soňam ýene içen bolup, laqatyn bolup köp gaýtalady. Yaman maňa şo häsiýeti yaramady. Soň ýollaşym geldi. Gaýnymlara gitmeli bolsak bir bahana tapyp gidesim gelenokmy, dama gaçyp gelýär. Ýollaşymam ejemin hyzmatyny edesim gelenokmy diýýär. Ýollaşyma da aýdyp bilemok, kakaň şeýle diýip. Gorkýan, tonýan, kim aýtjagym bilemok. Siz bir köp okan moğollum, bir maslahat beräýin. Elbetde halk näme diýär, paýlaşaýyn. Men özüme hiç kime aýdyp bilemok, tonýan. Ýollaşymam gaýnatam bilen urşaýmasyn diýip gorkýan. Ýa tersine men özüme bir zat diýerýän. Ýöne çala ejeme doýdurdum. Ejem janam agdyna elini tutup ýere terede oturdy. Sesini çykarman. Hiç adam diýmedi. Bir haýokdan soňam näme diýeň? Özüň başalyp çykarsyň da diýdi. Ina şeýle hat geldi. Bu hat maňa ýöňürek gelipdir, men kendim fermenlerine, süretmendir. Menem bolýa düşündüm, golaýda goýar nidim. Gaýnataň näçe ýaşlaryna diýdim, bir diýen dadym, olam 55 ýaşlaryna diýipdir. Ne şeýle bir mazmunly hat geldi, mehribanlar. 30 ýaşlaryna bir gelin 3 sany çagat bar. Eger bir film bolsa, eger bir kitapdan alynan bir waka bolsa, onu bir oturup absurda edip eşeýle beýle diýmek ansatda emma birini bal men dün okaly märi nähile gaýtmalyk hakynda kän pikirlendim. Soňam şoňa özüni okap bereýinle diýen netijege geldim size. Dogrudanam bular ýalyk zatda näme etmeli? Bor görülüp iştilýän zat däl, aslynda ýok zada ýokturly bolýan ýöne şeýle bir namusçaň, şeýle bir namus üçin gyýdynyň, gelininiň namus üçin kellesini, başyny öňüne salýan erkek adamlar nähil bolardylar. Elbetde zat Yekidir, bir ýalda ýokdur başga belki ýöne. Onu da virus ýal bar eken. Şol üçin bu zadyň dogrudan şo gelin näme etmeli, ýa-ni öýde akyllyja eken, o tonuşdygyny, o gorkunç zatdygyny bilip, aýdanny da özüne de gep geljegini bilýär. Ya bolmasa da ýollaşy bilen nähile şu maşgala gan çaýkaljakdygyny ama bilip düşünüp çykdyr. Atlı şoň eje sagam bir dogrudan bir hakyky türkmen maşgalasy ekeni näme diýjegini bilenok 3 sanam çağajagy da berdi. Keçe zadyň ululdylan dünýäsini ullukan zady şunu ýalaky bir zady bu kupçuk näme etjeklerini bilmeýän oturan ne sana maşgala. Dogrudan şu gelin näme etmeli? Näile köpe golýanam bolsa, köp bilinýänem bolsa, bular ýaldatda näme maslahat berjegimi
bilemok. Siz näme diýäňiz? Şu gelin kommentariýalar okar. Kimem näme alyp barmalygyny elbetde bular ýaly ýagdaýda özüň başyna düşüp görmese maslahat nädip bermeli aslynda. Ýöne şeýle ýagdaýlary mene eşdemek. Bilmedim.